السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك سيد المرسلين شفيع المذنبين سندنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Beyik pek Allah tebaraka ve teala hemmenizin taat-ı ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huday için oturuşuklarınızı ve muhabbetlerinizi, duayı hayırlarınızı, kışın gecelerinde, uzak gecelerde soğuk hava olsa da, uzak gecelerden istifade edersip, Huday Teala'nın Peygamberi Hazreti Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın şirin yaşayışından ve ak sünnetlerinden ve derman gurrunlarından eştersip daştan yakindan uyuşup oturmalı. Elbette olukan saadettir. Huday Teala hemmenizin din-i dünyanızı abad etsin inşallah. Huday Teala vatanımız emniyet, parahatçılık, din-i dünyamız abadlık, ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğinden mescid medreselerimiz yürüyüp durmaktan ayırmasın inşallah. Hava soğuk, dışarıdan giyip dururlar ve ortadan cemaat bir ağda çıktı olsa berrak süyüşseniz dışarıda bir soğuk oluyor. Din dünyanız abad olsun canında. Huday izzetinizi arttırsın. Hazreti Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın 60. yaşında Mekke-i Mukerreme feth bolup da Hunayn jenginin idi Taif'e gaşin uğramakları. Taif diyen şehir. Kafirlan köpsi Taif'e gaçıptırlar. Taif'ta ulukan başları farmandalarda Taif'tamıştı. Taif'in daşına ulukan bek qala varmış. Qalanın içine girip, kafin yapıp, içine duruverttirler. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam özü Taif'e gaşin uğraptır. Ama özünün övünden mun nefer dağı bilen olan başları Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anh, Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anh'ı baş edip mun nefer övünçakten iyi veriptir, Taif'in daşını muhasere etmeden süreyim, qavamadan süreyim. Aham ol mun nefer koşunun izinden özü de mungden sahabaları bilen Taif'e gaşin Peygamberimiz Taif diyen şehir. Şonu muhasere etmeden süreyim, Peygamberimiz uğrayar aleyhissalatu vesselam. حتى انتهى صلى الله عليه وسلم إلى الطائف فنزل صلى الله عليه وسلم قريبا من الحصن. نهم Peygamberimiz bir öz ulukan koşunu bile Taif'in qalasının düyüreğine yakırrak yerine barıp Gonya'ya düşüyorlar. Düşellerine
bir jeng meydanına, savaş meydanına akıllı sahabaların biri Hazreti Hubab diye Peygamberimizin yani edip bilen basımlıkta barıptır. Barıp bir Peygamberimiz sahabeler bilen qalan düýbünne qonnular, qalan aňyrsy üstü kafirler, etegi sahabeler. Qalany muhasere etmeli, Taif şäheri muhasere etmeli. Peygamberimiz muhasere etmeli. Oham yakıncağa var qonanlarını Hubab diyen sahaba Peygamberimizin yanına barıptan aydıptır. Ey cemaat, bir edip bilen Peygamberimize aydiyan kefini özde. İnna qad danawna minal hisn. Fa in kana an amrin sallamna. Ve in kana anir ra'i fatta'akhkhuru anil hisn. Ya Resulallah, beter qalan düýbünne gonluk dipdir. Eger Hudaý bile emreden bolsa, ştak gonuň diýen bolsa, baş üstüne näme bolsa şo bolsun dipdir. Ya özüň çynyň menen büýrügiň şo bolsa, ýok şu qalan düýbünni baýat gonmalyň diýen bolsaň, men gurrugym ýok. Ve in kana anir ra'i fatta'akhkhur anil hisn. Ýok, her kim nazaryny aýdy bermeli, bu bir jeng meýdany, her kim azat umum diýen bolsaň, men nazarıma bir taý yer dälipdir. Birimi daşanrak duraýlypdyr. Biz atsak olara ýetjek, olar da biziň üstümizden atyp durarda diýipdir. Eger maslahat bolýarmasa ştadan turaýlyň diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr: "Unzur makanan murtafi'an mustakhiran anil qawm." Qawm maslahat aýtdyň diýipdir. Beter qawy iýdiňrakdan bir beýikrak qaw yer tap onda bar diýipdir. Aham Peygamberimiz Hazreti Hubab iýberipdir. Bir beýigrak galadan daşanrak yer qaw munasip jaý, kän adam jaýlaşmaly. Oňa çeli kafirlerden qalan üstünden yüzden belki müngden tir bar etipdirler musulmanlary, sahabalary ok bilen atmana döktürler, ýagyn ýalet. Şo taýda bir neçe sahabalar, kän sahabalar yaraly bolup, içinde şehit bolany da bolýar. Hulasa Hazreti Hubab'ın maslahat bermegi bile Peygamberimiz sahabalar bilen iýdiňrak çykynyp qaw ýaňada qonýarlar. Ki atanlary bilen otak kafirler atsa musulmanlara degijip dälýär. Faqala Salman al-Farisi: "Ya Resulallah, ara an tansib al-manjaniqa alayhim. Fa inna kunna bi ardi Faris nansibu al-manjaniqa ala al-husun." Ya Resulallah diýipdir. Bir Fars ýurdundan, İsfahan tarapdan, İran ýurdundan baran sahaba Hazreti Salman Farsi radıyallahu anh aýdypdyr: "Ya Resulallah, bir qala tarafın kafirliň hawasyny almadan çürýim, gorky ýüreklerini düşürmeden çürýim, maslahat bilseň bir manjanyk bilen ulu konurkon daş ataýlyşyňa gaşyn, qala gaşyn" diýipdir. Şon biziň ýurdumyzda Fars ýurtda qal'a girjek bolsalar, ulu kon manjanyk bilen labardadyp, ulu konurkon daşlary atyas qalan diwarlaryny ýykmadan çürýim, döwmeden çürýim diýipdir. Bir de ikinci verilen maslahat bol. فأمر صلى الله عليه وسلم بنصب المنجنيق وقذف به القذائف حتى وقعت شدخة على جدار الحصن. Peygamberimiz qawm maslahat diýipdir. Aham manjanyk getirdip bir riwayeti dışda becerdip son otady näçe gün galjaklar Peygamberimiz inşallah on gurrun işde gelir. Aham daşlar we otlar on bilen atyp qala gaşyn. Bir neçe Taif'in diwarlaryna, qalan diwarlaryna yarılmaklar, döwmekler, dargatmaklar düşüpdir şol Peygamberimiziň büýron manjanygy bilen. Ve kana sallallahu aleyhi ve sellem qad zaraba li zawjatayhi ummul mu'minin Ummu Selme ve ummul mu'minin Zeynep radıyallahu anhuma qubbatayn. Şo wagtda Peygamberimizin ýanyna iki enemiz barmış. Biri Hazreti Ummu Selme ve bir de Hazreti Zeynep, Resulullah iki tane anasy şu jengde barmışdyk ýanyna. Hon Taif'in döwlegini muhasere edip Peygamberimiz konunna özünün bir oturmana jaý bellep iki tane
Kubbolu çadır becertipdir. Türkmen üýýali üstü kubbolu tegelek kubbolu çadır becertip biri enemiz Zeynep'den çürüyüm ve biri enemiz Ummu Selme'den çürüyüm. Ve şu iki kubba, iki çadırın arasında Peygamberimiz özüne namazhana namaz okuyupdur şu taada. Öz nefillerini, sünnetlerini ve parzda da amam olanlar şu iki çadırın arasında tutulan becerilen enelimizin çadırın arasında duruyormuş, sahabalar izinden üyüyenmişler. ثم كان يصلي بين القبتين حصار الطائف كله. ناتشغني كشطاده قالياله پیغمبرimiz şotada namaz okuyarmış. فلما أسلمت ثقيف بني على مصلى النبي صلى الله عليه وسلم بالمسجد كذا في المغازي للواقدي. Sonra Müslüman ol yaşalı olan gurunlar bir neçe hefteden gelir. Şu Peygamberimizin okuyan yerini mescid etipdirler. Mescid-i Taif. Şima hal şot mescid, Mescid-i İbn Abbas deyip ad koyulanmalı. Peygamberimiz şu Taif qalasını, Taif şehrini muhasere etdiği neçe gün namaz okuyan yer şu Taif. فنادى أحد الرامين وهو على حصن الطائف. Birimi öwrak fi şeyliğin göreyli näme gurjunlar bolupdyr. Aham bir neçe güller geçýär Peygamberimiz we sahabalar da Taif'i muhasere edip gaba atdylar. Ajib bir gen ýagdaý bolupdyr. Qalan üstünden hewer ok atmana, tir kaman atmana bir merigen kafirliň miri atmany öpdi kafirliň biri ýokardan gıýgyrypdyr. Ya abida Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem innekum wallah ma laqaytum ahadan yuhsinul qitala. Ey Muhammed'in nökerler dipdir. Aleyhissalatu vesselam. Sahabaları maskara edip oyun edip aýtdygy da. Siz dipdir mundan ozal jeň meydandan we jeňden savaşdan habar ýok adamlar bilen jeň etdiňiz. Bun biz bilen jeň etýäňiz. Näçe galsaňyz galy beriň dipdir. Biz näçe ýyl iýişimiz başy galaň içinde dipdir. Summa tansarifun lam tudriku şeý'an mimma turidun. Özüňiz iýliňizi ödersiňiz, biziň hiç adam öldürip bilmersiňiz bizden we maksadyňyza ýetmersiňiz diýip ýokardan gıýgyrypdyr etekden Peygamberimizi we sahabalary. Iýliňizi ödersiňiz, wallahi la nusallim ma hayyina. Janymyz we biz teslim bolmaýas diýipdirler. Ta iýişimi tamam bolýaşa şunçyn neba o iýişimi tamam bolandan soňra da ahyrky neferesini biz ölüşýükden diýipdir. وقد بنينا طائفا حسينا فناداه عمر الفاروق رضي الله عنه. Aham Hazret Ömer berden gıýgyrypdyr, ol gıýgyrýanyň jogabyna. Wallahi lanaqta'anna aleyka ma'ashak hatta takhruja min juhrika hada inma anta sa'labun fi juhrin yushiku an yakhruj. Ana kafir diýipdir. Bir tilki bir şagal hiýinni giýse, hiýinniň agzyna durup tutsa bermelidir diýipdir. Sen bir hiýine giýen şagal tilki alyrsyňyz, durart bir ştada ya ölersiňiz ya çykarsyňyz daşaryk diýipdir. Hyýal etme diýipdir. Beýin rahaty iýlimide gidekmi qadip, ine Hazret Ömer'iň beren jogap. Şu jogap berenne Hazret Abu Bekr Siddiq radıyallahu anh Hazret Ömer'e aýdypdyr: "Ya Ömer, la taqul hada." 3-4 hefte mundan ozal geçendir. Peygamberimiz günni ýatsydan soňra kim bilen oturşýarmy? Hazret Abu Bekr Siddiq bilen. Erti näme der? Bir gün näme der? Bername nazil bol ýadip iki jygmydan oturşýarmyşdyklar. Hazret Abu Bekr Siddiq Hazret Ömer'e aýdypdyr, "Bir kefe aýtma" diýipdir. Näme aýtman diýipdir. Meger Taif feth bolmalymy diýipdir. Fa inna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem lem yu'zan lahu fil feth. Subhanallah. Hazret Abu Bekr aýdypdyr, "Ey Ömer" diýipdir. Allah Taala Rasulullah icade berene Taif feth bolmaly. Şaýat ýygyňyza gaýtmaly boldyk diýipdir. Ýygyna da gaýtýarlar ha inşallah öwlerde gelir. Taif feth bolmany şaýat ýygyňyza gaýtmaly boldyk diýipdir. Şol şu neçeli Allah Taala emredene we icade berene Taif feth bolmaly diýipdir. Hudaý Taala buýrugy hökmüniň eteginde bolup duran ýagdaýlarmyşdyk. Hazret Ömer heýran galdy. Yani biz Taif'in daşında durmalı, feth bolmaqady ilimde gitmelimi? Ýortyp Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna bardyr, aňalyp
Ya Resulallah, şidiri gürrüngler var, sana icade verilmemiş, Taif feth bolmalı. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem, la, Hudaý Taala bana icade berenek Taif feth bolmalı deyipdir. Bir 3 daqiqa wagtyt hyjyk ders aýdyp, oňa inşallah izin alyp gideýdim. Ey cemaat, ey jawan dost, ey hacı däde, ey tahsil kärde, ey düşümli dost. Şuma halky bir fakat şuun kaýdylan gürrüňler, Taifin daşynda bolan gürrüňler. Hazreti Hubab beýrek süýşeýlipdir, Salman Farsi manjany gataýlipdir. Hazreti Ömer o jogaby aýdypdyr, Hazreti Abu Bakr Siddiq ýok beýdimi diýipdir. Nädir şylyň gürrüňleri gudratly, azamatly, taryhda ýeki sebit bolýa we insanlaryň taryhlarynyň içinde geçýä we müňden kafir musulmanlar şylyň gürrüňlerini, gözlerinin we mutalaelerinin we şijirik ulukon oturuşyklarda geçirilýä. Ýoksa peýgamber däl ki adamlar şular insanmışdikler, el ayaklı, göz kulaklı. Ama ne kadar şulan gürrüňlerinin bir nuraniyeti, bir haybatı, bir kudreti bolýa, nämeden bolýa qamışy? Hazreti Ömer bey diýipdir, Hazreti Abu Bakr Siddiq bey diýipdir, Salman Farsi bey diýipdir. Tiki aýdan kepleri sabit bolýa. Hi eşitdiňizmi başga dinlerde, başga mekteplerde, başka olukon bilimli adamlarda tamam tiki zindigi namları sabit bolanmalsın. Bir sabit bolandan sonra da alim jahan şon gözünden geçirýän bolsun kimma? Näjire bolýa bolmaýaşy başka kişilerde ajibi bir giň kudret bahaşy bendilerdi. Peýgamberimizin bereketine, peýgamberimiz bilen oturşmaň bereketine, şolaň bir gursaklaryna, şolaň ruhaniyetlerine, şolaň kalplaryna, we şolaň ruhlaryna ajibi bir nuraniyet barmyşdyk, şolaň harakatlary, şolaň aýdýan kepleri dağyal bolup sabit bolýa. Hani şu mahal öz aralarymyzda kimin kepi sabit bolýa? Kimin zindigi sabit bolýa? Kimin aýdan kep? Hani şunu ýetdim mer aýdan eşdim gürrüňlemiz näme? Bilemedi. Dün kurun bilemedi. Öňün bilemedi. Ne kadar gurrun ediliye, toyda yahassa, çayda naharda, oğlun uşak iyilüllevinin, ne kadar keple, harekatla geçiye, hiç manası da yok, hiç peydası da yok, yönü qarad günün geçirme bolmalı. Nämeden molya qamşal? Hazreti Mevlana iki beyt aytiya, şonu aydip inşallah iyilini alıp gideyin. Ey musulman noğan, hak hami guyet nazarman ber del ast. Hak hami guyet nazarman ber del ast. Nist ber suret ki an abo gel ast. Huday aydiye, Allah Teala aydiye, ey bendem, men nazarım sen niyetinde, sen yüreğinde, sen ruhunda diptir Huday Teala. Nist ber suret ki an abo gel ast. Sen yüzüğün qaramın, külümün, uzinmin, ovadanmin, gelişiklimin, gelişiksizmin, Huday men onu gözlemeyen ettir. Asıl insanın hormati içindeki ruhundadır. Bir adam ayrılanın ruhu şahat bolsun nemeyen mi? Asıl adamın hormati şondadır. Hudaýyň nazary da şonna, insanın ruhu yerlerde. İnsanın qursagyndaky nurani, ruhani, kudretli yerde gelipdi. Aya haykuyu yerde gelýärmi? Ya qursag goýoňlerde? To hamiguyi mera dil niz hast. Sen aytýan, men de yüreğim qawdi waýdýan. Dil farazi arş başat ney bir past. Yüreğin bahdiýan bolsaň, yürek diýäniň asmanlarda bolar, ne yerde bolar. To hamiguyi mera dil niz hast. Dil farazi arş başat ney bir past. Yo men de yüreğim hemmek şaýtýa da men yüreğim sapdy. Hemmek şaýtýa men de yüreğim qawdy. Yürek qaw boljak bolsa, adamın ruhu sap boljak bolsa, ruhu göňlerdedir. Yani näme göňlerde? Yani Allah Taala'nın zikrinde, Hudaý Taala'nın ışkynda, zindigi eder Hudaý üçin. Şu bennelin kefini gözden, näjire tiki sabit bolýa, ak yürekden keple çykýa. Ya Resulallah bir maslahat bar diýip aýdy ki, şu kepleri ak gursakdan çykarýaly. Ak ruhdan çykarýaly. Hakikaten dinimize hizmet bolur deyip şu niyet bilen aýdýarlar.
Emme yürek hafa olsa, ruh hafa olsa, qowu gurrun aýsaňda bereketi ýok bolýar. Gaýta aýdyn. Yürek salym bolsa, ruh arasta bolsa, Hudaýyň ışgynna bolsa, gülüşdirme gurrun aýsaňda bereketli bolup çykýar. Her gurrun aýt bereketli. Ondan çyrin peýgamberimiz sahabalaryny käde güldürýänmiş, özü gülýänmiş, dinine derer düşmeýänmiş. Ak yürekden çykarýanmış. Emme yürek hafa bolsa, ruh hafa bolsa, Hudaý ýadyndan çykarsa, ýöne yalandan dili bilen gowy keplese de tarafa peýdasy da ýok, bereketi de ýok, äseri de ýokdy. Gursakdan hak hamiguya nazar man berdelas. Ney be surat ki an abo gelas. Adamın yüzü gözü heykeli ovadallığı olacak bolsa, nagat kafir necis adam ma qatty dolaqan, ödü de ovadan, gelişi de ovadan Hudaý rahmat nazaryndan mı? Hiç wagtda. İmana girmenden sonra. Ne kadar musulman mı? Hazreti Ahnaf yani. Kim? Hazreti Ahnaf. Hazreti Ömer aydiyanmış. Menden daha soraman Ahnaf'tan soran diyanmış. Saçı togtawmış, dişi tüngümüş, doğda uluqanmış, gelişiksiz adammış. Hazreti Ömer aydiyanmış, alim Ahnaf'tır diyanmış. Ruhu salimmiş, kalbi salimmiş. Qursağında iman aylanyanmış. Allah Ta'ala'nın da rahmet nazarı imanına, rahmet nazarı insanların ruhuna. Bu gurrunlar geçirmeli gurrunlara del, men asıl bu gece başka bir mevzu vardı, o da oraya gaytsak, heyfke vakta men üstünden geçeyin. Yani şıla adamlan gurrunları sadece gurrun, Salman-ı Farsi bey deyiptir, yine uğurlayan, Ömer-ül Faruk bey deyiptir, Hubab bey deyiptir, Abu Bakr Siddiq bey deyiptir, yanı da aydılanın ayali, ak yürekten çıkarttırlar. Beter saf yerden çıkarttırlar. Aham gurrunla bereketli olupdur. İmma naçavun şotada qalıptırlar. Faqila 19 yawman, ve qila 18, ve qila 15 yawm, ve qila 40. Bir rivayetlerde bir toparlaydı diye 19 gün Taif'in daşında muhasere ettik kafirler diye. 19 gün. Bir toparlara diye yok 20 gün. Bir toparla 18 gün. Bir toparla 15 gün. Bir rivayette 40 gün allık diye Hazreti Enes sağa. Be her hal 15 günden kan galıptır. Kan rivayete var ya. Peygamberimiz inni 2 rekat okuydum kan, 4 rekat okuydum kan. Şun inşallah musafirin namazının üstünde şayet ahir vakta seli şuurunda olsun. Peygamberimiz ne rekat okuyuptur? وكل ذلك يصلي بين القبتين ركعتين. İki kubban arasında ertiya belli 2 rekat, akşamda belli 3 rekat, öğlesini, ikinlisini, yatsını 2 rekat okuyormuş. 18 gün alsan onu da 2 rekat okuyormuş. Delili ne mi? Delili fiqh Hanefi'nin içine. إذا كنت مسافرا فوطنت نفسك على إقامة 15 يوما فأتمم الصلاة وإن كنت لا تدري فاقصر كذا في الآثار للإمام محمد شيباني. أبو هنيفان شاگرد إمام محمد بر كتاب يطر آثار ديان كتاب شن أيديا قوقلات مسافرة تويت ين on meşhun men iştada qalcaq dip niyetine vuryan. Hala zadın satılsın, hala satılmasın. Hala düktörsen erti gidi ve deysin, hala deymesin. Yo men on meşhun qalcaq ahim iştada diyan. Bärti näçe? On meşhun. 16 gün, 20 gün, bir ay her näçe olsun. Bärti 15, aňyrt her näçe. Men qalcaq ahim on meşhun niyetine vursan, şo tada näçe okuymaly? Kamil okuymaly. Sen 15 gün qalcaq dip niyetine vursan, taqriban sen bir yurdun hesap bolýar, yalandan ne bolsa. Emme öňe öwrülip gelýän ýolla ondan kuta qimal, qasr qimal. Ýolla öýläňi, ikinliňi, ýatsyňy 2 rekat okuýmal. Ertiňde 2 rekat, akşam 3 rekat. Ýolla gelýän qanda, barýan qanda. Bula bir wurrun Rawal İmam Ahmed. Qawqulatsın. Men okuysam giýjä galjak terjemesini aýdaýyn. Hazreti Ömer'in oğlundan soradım diye bir adam musafiratta ne form namaz okuýaýyn diýip. Faqala rak'atayn illa al-maghrib 3. 2 koqy ertiňde 2, öýläňde 2, ikinniňde 2, yatsıda 2. Fakat akşamyň 3 okuýy diýipdir musafiratta.
Aham berki aýdypdyr: "Ey Hazrat Ömer'in ogly, alim adam. Zil mecazda bolsam näme diýipdir?" Zil mecaz. Hazrat Ömer'in ogly aýtdyr: "Zil mecaz näme bolýar?" diýipdir. "Ha, zil mecaz diýenim o ma'ruf bazarda" diýipdir. Hamana falan şäherde ma'ruf bazar barmyş. Şo tak bariyas diýipdir. Zadymyz satylýança durýas, käde 20 gün, käde 15 gün. Kan az näçe diýip belli diýipdir. Eger zadymyz erti satylsa erti gaýtjak. Bir gün satylsa bir gün gaýtjak. Bir aýdan, bir ýyldan satylsa bir ýyl. Aslen belli däl. Hazrat Ömer'in ogly aýdypdyr: "Ya eyyuhar rajul, kuntu bi Azerbaycan 4 ashhur aw shahrayn, fara'aytuhum yusalluna rak'atayn." Onna aýdypdyr: "Men Azerbayjana geldim" diýipdir Hazrat Ömer'in ogly. Feth etmeden süreyim bir neçe yerlerini, sahabalar da yanımda badi. 2 ay ya 4 ay şu taada gallyk diýipdir. Tamam 2 rekat okuýdyk diýipdir. Tamam 2 rekat okuýdyk, kamil okuýmadyk diýipdir. Näme diýip? 15 gün galar ştada diýip bir ýüregimize urup bilmeýädik diýipdir. Her lahza öýe öwürilsek öwürlämäli diýipdir. Her lahza işimiz tökönse ýüzümize gaýtjak. Her lahza bellide şayet düşman bize galebetsin, biz ýüzümize gaçmaly bolayly. Bir ýüregimizde niyet baglap 15 gün kamil galjak ştada diýip niyet etip bilmedik diýipdir. Ondan çüreyim tamam sahabalar 2 rekat okuýdyk diýipdir. 2 ay 4 ay bir rivayetde 6 ay galdyk diýip. Näme diýip? Ýene ýanqyryň. 15 gün men ştada galjak işim bitse bitmese. Bir niyet ursaň munda 4 rekat okuýmaly öýläňi, ikindiňi ýatsyň. Bir kidäne bir sorag bolýar kan sefer barada. Hamana Tehrandan gelýän Azat şäherden geçipsiň. Öz şäherine ýetip gelýän, öňe giýreň ak. Öýläňi okuýjak. Öýe bar okuýsaň da bolýar, öz şäherine giýirmäkäňde okuýsaň boljak. Giýirmäkäň hamana öýle namazda 2 rekat okuýamaly. Wagt bada bolsa işgal ýok. Sen öz şäherine giýirýänçäň musafirda. Öz şäherine giýirýänçäň musafir, şon daş ýerden gelýän. Öz şäherine giýirýänçäň musafir, kan adam şu meseleni bilmeýär. Şol ýakynlaňda kamil okuýmaly qadiýe. Musafir diýip ýurdundan, şäherinden çykandan soňra ta öz şäherine giýirýänçäň ýakyn-ýakynny da gelseň, Hazrat Ali Murtaza radiyallahu anh aýdypdyr. Medine-i Munawwara'dan çykyp barýaka. Ýani näkilere, "Ey jemaat" diýipdir. "Şu jal kümäni görýäňizmi?" diýipdir. Bir ýykyjyk bir küme çykyp barmyş. Şondan geçemizden soňra gasr okuýar, kuta okuýar diýipdir. Şäherden çykandan soňra daş ýere gidenden soňra, emma şäherden çykdyň tamam bol sen. Öýläňi 2, ikinniň 2, akşamdaky madam 3, ýatsyňda 2 okuýmaly. Ýene bir mesele Hazrat İmam Azam aýdýar, mezhep başymyz Ebu Hanife, "Es-sefer we zidduhu la yughayyiran el-fa'ite." Şu seferde kan bir öýlen galypdyr, öýe öleňde bilýän. Sen şu taýda öýlen galypdyr. Ya öýlen okuýanda hamana, egin maşynda hafa barmyşdy. Hulasa sen gaýtalamaly. Şu seferde galan öýläni öýde 2 okuýmalym, 4 okuýmalym? 2 okuýmaly. Seferde galan namazyň öýe gelip okuýsaňda 2 okuýmaly. Hop, onni seferde bolsaň, wagtyň boş, hotolla ya musafirhanada ya garnaşyň öýünde ýatyň bikar. Öz öýüňde galan namazlar kaza etjek bolsaň näme? Kamil okuýmalymy ya 2 okuýmalymy? Öýüňde galan namazyny musafiratda kaza aljak bolsaň kamil okuýmaly. Musafiratda galan namazdy öýüňde aljak bolsaň munda 2 okuýmaly. Biri-birini o ütgetmeýär. Galan namaz ütgemeýär. Seferde galan namaz her haçan okuýsaň 2, öýüňde galan namaz her ýerde okuý 4 okuýmaly. Emma geleyliň uly milletiň bir fikri harap we fikri meşgul, o da aya musafiratda sünnet okuýmalymy ýa okuýmalmy? Bismillah. Qaw qulagasyn, qaw hawasyny jem bolsun. Hemmemiz bilýäs, awwalyna qadimdan köne ahun nädelemiz, köne taksirlemez hemmesi okuýar. Türkmen ýylnyň içinde Buharadan, Hiwadan gelen ya başga ýerlerde okuyan bolsun, hemmesi musafiratda sünnet okuýarlar. Tamamen bir alim geçmendir okuýmaýan bolsun. Göreliň näme gurulňlar bar bu barada.
Yo bir ahulundan o ahullu bilin olaqan adamlardır. Emma kitaptan peygamberimizin gurrunlarından deliller näme? Şun üstüne bir topar ulamalar dünya boyunca tədillikdə beyt Türkmenin sünnədə və müsafiratda sünnet okulmayar deyip. Delilleri var. 2 tane hadis. Delilli qav okuyup verin. İzinden inşallah Allah kokluduğundan cevabını aytıp verin. An İbni Ömer radıyallahu anhuma سافرت مع النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان فكانوا يصلون الظهر والعصر ركعتين لا يصلون قبلها ولا بعدها. أقيم الليل مسافرة السنة أقلميار diyen adamların delili. Bir sahih hadis var. Hazreti Ömer'in oğlu Aydiye Abdullah diyen oğlu men peygamberimiz bilen sefere gittim diye. Hazreti Ebu Bekir bilen sefere gittim diye. Hazreti Ömer bilen gittim, Hazreti Osman bilen gittim. Şular namaz okuyarlarını pardı. Öwününü sünnet okuymardılar, izinini okuymardılar. Men şunu gözüm bilen gördüm diye. Yine bula bir delilleri. Yine bir delili sahih hadis. Sahibtun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem felem arahu yusebbihu fis sefer. Hadisun sahih. Yine Hazreti Ömer'in oğlu Aydiye men peygamberimiz bilen musafirete gittim. Hiç onu görmedim diye men sünnet okuysun diyor. Yine bir de bir delilleri. Ama ulamalar hususan fiqh Hanefi'nin beriyen cevabı. Awwal cevap yek. An İbni Ömer radıyallahu anhuma sallaytu ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem az-zuhra fi's sefer rak'atayn ve ba'daha rak'atayn ravahu Tirmizi. Xudşa Hazreti Ömer'in oğlu aytdı da yani peygamberimiz sünnet okuymuyor deyip. Amma bir rivayette xud Hazreti Ömer'in oğlu yani oğlu näme diye men bir vaqt musafiratda peygamberimiz bilen öýlen okuydum, izinden 2 rekat sünnet okuyup diye. Yan aytdı hiç peygamberimiz sünnet okuymuyor deyip. Amma bir rivayette näme diye men biruni yanladım, öýlen izinden 2 rekat okuydu diye. Näjir owliye inşallah işte aýdar. İkinci hadis. Xud Hazreti Ömer'in oğlay diye yanqa adam ha. Näme diye? صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم في الحضر والسفر فصليت معه في الحضر الظهر 4 وبعدها ركعتين وصليت معه في السفر الظهر ركعتين وبعدها ركعتين والعصر ركعتين ولم يصلي بعدها شيئا والمغرب في الحضر والسفر سواء 3 ركعات وبعدها ركعتين وأخرج التهاوي وصلى العشاء ركعتين وبعدها ركعتين. خود شهادة عمر'ın oğlu Aydiye Tirmizi rivayet etdi. Men bir gün peygamberimiz bilen sefer dedim diye. Öýläni okuydu, izinden 2 rekat sünnet okuydu. İkinnini okuydu, izinden sünnet okuymady diye. Akşamdan 3 rekat okuyordu, ama izinden 2 rekatda okuydu diye şu seferde. Yasinni okuydu 2 rekat, izinden 2 rekat sünnet ona da okuydu diye. Enha Hazreti Ömer'in oğlundan 2 rivayet var. O fakat bir rivayeti var. Bir rivayeti görmesizlik ol biderek bolar. Ve Hazreti Ömer'in oğlu näme diye? Men peygamberimiz bilen sefere gittim. Sünnet okuymadı diye. Bir rivayeti okuydu diye. İnsan sual ediyen, näjire bolly bir rivayet? Bir gede okuymadı diye, bir gede okuydu diye. الرواية الأولى محمولة على حال العجلة والسير والثانية على حال القيام والإطمئنان كذا في إعلاء السنن. Ol peygamberimiz okuymadı musafiratda diyeni hey uran yıkan havluqmas vaqtda okuymordu deydi. Sen ne uran yıkan havluqmas vaqtın okuymasan peygamberimiz okuymayamıştı. Alaverdi böyle var havluqmas vaqt tardan okuysan bolacak da ya yoldaşlan havluqmas ya sen havluqmas okuymasan peygamberimiz okuymayamıştı. Ol havluqmas uran yıkan vaqtda. Ulu millet gözleşiwati utubusu bu qurulwati havluqmas tardan okuydu minaga. İçinde ima bilen okuymak gerekler. Ama والثانية على حال القيام والإطمئنان. Öz seferin, öz maşinin, öz yoldaşlığın bunda peygamberimiz okuyamıştı. Giňeşik wagtda. Inha bula bir jogap bolly. Ama enemiz Hazreti Aişa aydiye. كان صلى الله عليه وسلم لا يدع 4 قبل الظهر وركعتين قبل صلاة الغداة
Kada fi Sahih el-Bukhari. Enemiz Hazreti Ayşe diye Peygamberimiz terk etmedi hiç vakt. Bira öğleden önce 4 rekat, bir de erti namazdan önce 2 rekat. Bir Hazreti Ayşe'nin aytiş bilen hatta kıyınçılıkta da terk etmedik bolmaly. Sahih el-Bukhari'de var. Üçüncü hadis. An İbn Abbas radıyallahu anhuma. Qawqulaatın. Ilımdır be. Ilım meclisde oturmak ulğan saadettir. Danat yança nefil namaz okuymadan ilm eşitmenin sogabkandır. Hazreti İbn Abbas aydiye فَكُنَّا نُصَلِّي قَبْلَهَا وَبَعْدَهَا وَكُنَّا نُصَلِّي فِي السَّفَرِ قَبْلَهَا وَبَعْدَهَا رواه ابن ماجه وأحمد والتهاوي والبيهقي. Hazreti İbn Abbas näme diýär şu ummatın iň zereni. Biz sahabalar diye musafiratta da o barada da mıdam pardan önçekte sünnet okuyor, pardan sonra da okuyor. Öýlede akşamda sonra, yasydan sonra, öýleden önçek. فَكُنَّا نُصَلِّي فِي السَّفَرِ قَبْلَهَا وَبَعْدَهَا. İmam Ahmed, İbn Mace, Beyhaqi, Tahavi hemen rivayetinde var. Biz seferde okuyattık diye. Dördüncü. Ruya anil Hasan كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يسافرون فيتطوعون قبل المكتوبة ومعده كذا في المغني لابن قدامة وكذا في الأوسط لابن منذر. İmam Hasan aydiye bütün sahabalar musafirete giderlerini farz okuyorlarını, öğünlerini sünnet okuyordular, izinlerini okuyordular diye. Ertide, öğlede, akşamda, yatsıda okuyordular sahabalar diye. Ama Ebu Hanife'nin bir hemkelası var. Onun adına Allame Sevri diyeler. Ebu Hanife'nin hemkelası. Ebu Hanife'nin şagirdi kim? Hazreti Hammad. 18 yıl şagirdi vardır Ebu Hanife şonun yerine. 18 yıl ilm okuyuptur. Şonun bir hemkelası biri bildir salınyan Hazreti Sevri. Şolay diye men Hammad'dan eşittim diye. Hammad aydardı. Ustadım İbrahim Nakhai aydardı. Hazreti Ömer, Hazreti İbn Mesud par namazın öğünlerini, izinlerini musafirette de sünnet okuyordular diye. Ebu Hanife'nin ustadları okuyarmıştı. Par namazın öğünlerini, izinlerini okuyordular. Kedafi Musannef Abdurrazzak. Peygamberimizin özünün bir aydan kefi var. Sahih hadis, görelnamediktir. Qala sallallahu aleyhi ve sellem men sabara ala isnetey aşarete rak'aten mines sünneh benallahu teala lehu beyten fil cennet. Hadisun sahih. Peygamberimiz aydıptır. Her kim güne 12 rekat sünnetine kaim olsa Hudaý şaňa cennetten bir jaý berjek diýipdir. Men sabara, Arap diline sabara diýdi, mudam okuyup kesse diýdi. Mudam okuyup kesse 12 rekat sünneti şaňa cennetten bir jaý berjek diýipdir Hudaý Taala. Inha fiqh Hanafiň ulamalarning berýän jogaby inni derkul biz näme etmeli? Peygamberimiz de okuyuptur İbn Ömer'in rivayetinde. Sahabalar okuyanmış. Fiqh Hanafi'de de köplerçe ulamalar muhtar okuymak qawdi waydiye. Yani kulli meselenin cevabı şey, zarur halatta okuymanın bilen günahkarçılığı yok. Bir. İkinci cevap, musafiratta eyni ovaradaki yanık sünnet muakkede değil. Öğlen 4 rekat sünneti, öğlen 2 rekat sünneti, akşamdan sonra 2 rekat, yatsıdan sonra 2 rekat, birimi yengilrek. Emma nefillerini güýçli. Müňlerçe nefil okuýanyndan musafiratta öýlen 4 rekat sünnetini okuymaň sogab kanda. Müňlerçe nefil okuýanyndan musafiratta giňeşik wagtda akşamdan sonra 2 rekat okuýanyň bar. Emma Peygamberimiz aýdypdyr, ertiň 2 rekat sünnetini düşman kawlap gelýän bolsa goýmaň okuýun diýipdir. Ertiň 2 rekat sünnetini beter gaýyn. Hatda bir towar fiqh Hanafi'de de 2 rekat sünnet değil, 2 rekat wajibdir diýmişdik ertiňke. Ertiň 2 rekatini düşman kawlap gelýän bolsa okuýun diýipdir Peygamberimiz. Inhe biz musafiratta pardyn gapdanyňky sünnetler ay ola nefil okuýsaň okuýamal, okuýmasaň okuýmal diýipdi. Giňeşik wagtda bir adam okuýmasa, ol okon sogapdan mut garlygdy. Ol okon Peýgamberiň ak ýolunda sahabalar okuýan, Peýgamberimden sabit bolan zady mut sogapdan garlygdy. Ýöne hamana şol salon intizarda ilm bıkına vurup gözleşip oturandan sünneti okuýsa belli dem gawdatdy. Emma bir kefay diýerler,
ahirkyja görürüň, bäde aýdylýan görürüň. Näme Hudaý Taala musafiratda 4'ü 2 dipdir Peygamberimiz ve sökmän aýrandyrda. Bir oglan onanjak kepidäşi. Näme aklyň bilen düzü bermelim diniň aýdýan zadyny. Emma öz hak jogabyny aýdyn. Bir aýdylýan görürüň şi, musafiratda Hudaý aýdypdyr 4 rekatliğini 2 dipdir. Hop 2-iň 2 rekatda okulypdy. Akşamyň 3'üsi 3'lüğüne du. Ha Hudaý Taala 4 rekatliler näme dipdir? 2 oky ben näme dipdir? Bular Hudaýyň buýrugy, Allah Taalaň buýrugy baş üstüne de imanyň içinde. Emma Peygamberimiz näme edipdir? Okuýanmyş, tamam boldy. Zarur wagt okuýmaýanmyş, tamam boldy. Bir Peygamberimiň öýüdi näme edipdir? Şonu görmeli. Peygamberimiz näme kep aýdypdyr? Şonu görmeli. Sahabalar näme edipdir? Şagirtleri näme edýänmiş? Okuýanmyş. Mezhep başymyzyň ustadlary näme edýänmiş? Okuýanmyşdyklar. Omya ol öz aklyň bilen bejerip oturjak bolsaň, onda kän meseleleri üýtgetme bolar. Men ýa sen ýa adamla oturup üýşi halal halal haram haram diýip aklymyz bilen bejerjek bolsak, onda din näme işlemeli onda? Halal haram näme işlemeli onda? Ol ay Hudaý Taala 2 rekat okuýun diýipdir. Peygamberimiz de hükmän aýyrdandyra diýip o kefe aýtmak bir kuýdakany kepdir. Oglanjykdan oglanjykdak kepdir. O bir imanyň içinde, aklyň içinde görüňdädir. Sünnet diýdigi pardyň kamilleýändir. Peygamberimiz de giňiş wagtynda sünnet okuýarmyş. Näme diýip pardy kamilleşdirer ýani. Sünnet diýeniň pardy kamilleýän noksanlaryny ýuýa, dualan kabul bolmagy sebep bolýandyr. Allah Taala iman abruýdan aýyrmasyn. Hudaý izzetini artdyrsyn. Hudaý Taala ýurdumyz parahat, agdy birlik, emniyet, mehabbetden aýyrmasyn inşallah.